Hemmäňize salam dostlar, janyňyz sagmy? Biz size ýenem täzelik bilen geldik. Şabat etrabynda Andreý bilýäňiz öňki ady. Şonda Kätli obasynda 3-nji köçede dostlar öý satylýar. Siziň bilen geliň doly we dogry ýagdaýda görkezeýin. Geliň dostlar. Şu taýda derwezeden girip başlalyň. Serediň giren ýerimizde şuň ýaly öýi gaty gowy edip özi ýaşamak üçin iki etaža raşitin edip aşagyna fundament ýagny 1 metre çenli fundament edip iki etaž edip gurýan diýip başlapdyr. Esi e, karoçi da, daşa ýurtda satjak bolýar. Siziň bilen doly komnatlary birme bir görkezeýin. Nähili ýagdaýda görýäňiz pişen kerpiç i zaborlary serediň. Uzyn zabor I daşarydam uzynna zabor, polny zabor aýlananan şekilde dostlar. Geliň. Tutýan meýdanyny sorasaňyz 16 sotykdyr dostlar. 16 sotyka görýäňiz bu gapdalda jaýlarymyz bejerilen i topragy gowy ekilen ýagdaýda ekibem bilýäňiz. Zat edibem bilýäňiz. Geliň. I birinji şu taýda size birçe komnat otdelny beýlede bar. Muny isleseňiz kladowka edip bilýäňiz. E, isleseňiz başga e, bir spalnýam edip bilýäňiz. Ýola seredip duran ýagdaýda bir komnat bu dostlar. Ine aşakda betonyny görýäňiz meň boýum bilen nähili ýagdaýda guýulan. Geliň, bärde aslawnoý neme? Dalan. Dalan diýip alaly şuny, indi dalany bul. Aslawnoýda dalanda serediň näçe metr, näçe metr uly i ýokarlary beton guýulan, serediň. Hemme ýeri beton guýulyp, gowy edip edilen eken. Malades, söz ýok. Jaýam. I bärde Ine, aslawnoý girelge şu taýdyr. Aslawnoý bäri gapy bolýar, ine bärem e, isleseňiz bärinem gapy edip bilýäňiz, ine ulakan edip edipdir proýektini. Bärem e, dalan bol, e, dalan ýa-da o taýyny zal edip bilýäňiz. Bärini dalan edip bilýäňiz, ana şoň ýaly-da. Karoçe, gepiň gysga şuň ýaly. I beýlede aslawnoý ine şuny kuhnýa üçin oňarammy e, diýip pikir etýän men. Isleseňiz kuhnýa da bilýäňiz, men kellämde şu wagt e, kuhnýa etseň gowy bolýarmyka diýen, çünki bärde aýnalar bar. Şu taýda oturyp zat edip arkaýyn beýleden hem kuhnýany etýäň. Kuhnýa garniturlaryňy goýýaň, i bärde oturyp arkaýyn çaýyňy içýäň. Gaty gowy e, neme proýekti şu taýda etseň kuhnýany. I beýlä geçýäs. Bärden hem ullakan edip e, gapyny goýupdyrlar. Ine görýäňiz, i bärdenem koridor. Koridor, koridoryň garşysynda görýäňiz, şu koridorda bu tarapda, göni bu tarapda tualet banýa. Ine, tualet banýamyz goňşy tarapa seredip durandyr, borçkasy. I dogrymyzda ýenedem dogry tarapymyzda ýenedem bir komnat bar, ine geliň. Bärini spalni diýip alsagam bolýar ine. Spalni diýip alsak bu aç tarapa seretýän aýnadyr. Görýäňiz. Ondan e, aç tarapynam görkezip geçjek, görkezip geçjek entek. I bäre geliň ine bir sany komnat, budam kiçik e, detski komnat etseňizem bolýar, spalni etseňizem bolýar. E, a, bu Arts tarapadam aýna goýulan görýäňiz. Geliň. I dalşi gapdalda ýenem bir komnat bar. Munam spalni ine. Uje e, bu tarafymyz e, goňşy taraf bolýar. I iň çetinde, iň ugulynda da bu burçunda. I arts tarapa seretýän aýnamyz bar dostlar. Ine şu şekilde proýektimiz dostlar. Görýäňiz. Eýesi şuň ýaly edip gurupdyr, aşagyny bir metr beton edip, üstünden ýene-de sokul, bilemok näçe, dört gatarmy, üç gatar sokul edip, ondan soň gurup başlapdyr. Özi üçin gaty gowy edip, pişen kerpiçden gowy simendini zadyny berip, iki etaža raşitini edip gurupdyr adam. Ertir bir gün iki etaž ederin diýip, Görýäňiz ýokardanam bitonlaryny guýup zat edip şoň ýaly edip başlapdyr. Şuň ýaly indi dalşi atyz tarapa geçeliň. Geliň. Atyz tarapyny görkezeýin. Bärden de arka tarapa geçeliň. Arka tarapyň atyz tarapy, ýagny ekilip duran ýagdaýda e, onam bir görkezip geçeýin. Şuň ýaly prohod bilen gitýäs. Maşyn ýa-da KAMAZ sygy, sygýan ýagdaýda edip ýol goýup durlar bäre. Bu tarapymyz jaý, bu tarapymyz goňşy tarap zabor. Ine, görýäňiz bärde ekin, polny ekibilýäňiz. Ekiniňizi näme ekseňizem gögerýändir bärde. I dalşy o tarapdan iň törde wremýanka gurlup e, taýyn ýagdaýda dur görýäňiz iki aýna bilen, iki gapy bilen wremýankasy bar. I bärdenem tualet Gurlan daşky tualet. Şuň ýaly ýagdaýda. Görýäňiz, iki tarapymyz zabor, polny zabor edilen. Gaty gowy. I atyzymyzam aşakda. Häzirem ine ekin ekilen bolgarskiý ekilip ösüp otyr şu wagt. Bärde kädilerem bar eken. Kädi iýäsmi ýa kädi manty iýäsmi? Kädi manty iýesmi ýa kädi somsa iýesmi bu gün? Näme iýeli? Manty. Mantymy? Daway, manty iýeli onda. Ýerimiz 16 sotih. Andreý, häzirki ady Şabat. Şabat etrabynyň bu Kätli obasynda üçünji köçede ýerimiz satylýandyr dostlar. 16 sotih. Bahasam dostlar 21 müň dollar diýýär eýesi. Nu ekilýän ýer gowy ýere söz ýok. Ekilýär zat edilýär. I munam iki etaža raştin edip gurlan betony aýaman zat etmän simenti aýaman bir metr edip guýupdyr. aşagyny. Şuň ýaly dostlar, näme diýýän? Başga aýdylmadyk zadym galdymy galmadymy ony bilemok. Başgany näme biljek bolsaňyz eýesiniň nomerini goýup geçjek aşakda. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, eýesi bilen gürleşýäňiz. Oňa berýäňmi, muňa berýäňmi ýa-da arzanrak ber ýa-da oň bilen muň bilen çalyşýaňmy, kwartira bilen çalyşýaňmy ýa maşyn bilen çalyşýaňmy? Ýa başga zat bilen çalyşýaňmy diýip eýesinden sorabilýäňiz dostlar. Nomerinden jaň edip eýesinden soraýaňyz. I başga-da biziň adymyzy berip ýa-da başga-da bir Atabekden aldym nomeriňi, oň ýaly, muň ýaly, muň ýaly diýip aldaýanlar bardyr belki ýa bolup biler. Oň ýaly adamlara ynanmaň dostlar. Meň özüm size jaň edip Pylan zat diýsem, şoňa ynanyň dostlar. Belki aldaýanlaram kän bolýandyr. Meň jaýym Atabeg oň ýaly etdi, muň ýaly etdi, tudym-sudym şoň ýaly aldawlara ynanmaň meselemde. Meň adymdan jaň etýänlere. Ana şoň ýaly kategoriçki ynanmaň dostlar. Aldawlar kän, şoň ýaly aldaglar bolup başlapmy bilemok gulagyma gelýär şoň ýaly zatlar. Aldawlara ynanmaň, şony aýtjak bolýan. Başgada näme diýýär? Başga näme sorajak bolsaňyz eýesinden sorabilýäňiz. Öýüň bahasy 21 müň dollar. Oňuşyk bardyr. Eýesi bilen jaňlaşyp ony gürleşip bilýäňiz. Näme diýýär? Indiki wideolarda görüşýänçä bize laýk basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun. Hä, kanalymyzadam abuna bolmagy ýatdan çykarmaň. Dawayte dostlar.